Liverpool aýtynyň köýtüne etrafyndaky köýtüne kän müdirligi ýurdumyň şäher künjegine naparlayan gurulşyk işler üçin wajib ähmiýeti eýbrany gurulşyk çagallary ýuwlan şäher hemde çagyl çäge garnysy ýaly magdan däl gurulşyk önümleri önerýärler. Önümçilik üçin zerur bolan çygmal gurunyň kärhana ýakyn ýerleşmek bolsa, zähmet netijelerini ýokarlandyrmaga hasam oňoýly şertler döredýär. Önümçülüge ýa-da täze kuwatly enjamlaryň ornaşdyrylmagy hemde ýük ulaglarynyň sanynyň ýa-da üstüne getirilip durulmagy işleňe hasam ilerlemegine ýardam berýär. Tejribeli hunarmenleriň ahlakly bilen önümçülükde çygmalyň gelip gowuşmagyny başlap, taýýar önümeçenli tutuş tehnologik işleri dowlugyna awtomatlaşdyrylan enjamlaryň üstü bilen amara aşyrylýar. Işleň şeýle kemil tehnologiýalaryň üstü bilen durundyrylmagy bolsa, ýokary sepetler gazanylmak bilen birlikde öňürleýän ölümleriň ýokary hil derejesine laýyk gelmegine üpçüne diýär. Bu ýerde zähmet çekýäni işgärlik hemde hunarmenleriň ihlasy zähmeti netijesinde kärhanada oturdylany döwrwap tehnologik ulgamlary durundyrmagy hemde enjamlary erketmegiň baý tejribesi toplandy. Bu bolsa döwrwap senikalaryň saýat we netijeli işledilmegine üpçüne diýär. Pähim paýhasy ummany mawsumly praýylynyň geçen 6 aýynyň içinde müdirligiň agbyr işçi hunarmenler tarapyndan magdan däl önümleri önermekde çekilýän ihlasy zähmet netijesinde meýilnama artygy bilen ýerine ýetirilip, jemi 338.503 metr kub önüm önerildi. Müdirligiň agbyr işgärleri geçen 6 aýyň meýilnamasyny 101.196 götürüm ýerine ýetirip, şu döwrüň içinde magdan däl gurulşyk önümleriniň 476.843 metr kubyny ýerlemegiň höttesinden geldiler. Gadanylýan netijeler kärhanada önerjilikli zähmetiň barha üstünlikleri desenýändiginden habar berýär. Öz çekýän zähmetleriniň vilayetde hemde onuň şäherinden daşarda alyp barlayan gurulşyk gurnumy işleriniň ilerlemegine munasip goşunt bolup durýanyna aýdynlyk bilen gözetilýän köýtüne kän müdirliginiň ruhy bilen işçi hunarmenleri zähmet tepkinlerini barha ýokarlandyrýarlar. Kärhananyň agbyr işgärleri önerjilikli zähmet çekmekligi döredip beren giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezident we arkadaşy Gahrman Serdarmyda tüýs ýürekden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler.